İstanbul Başkonsulluğuna. Allah Allah. Okey, başla. Kişi şu anda meşgul. Sinyal sesinden sonra geri tarif Nawernoý durmadan jaň geldi. Sada göreli. İstanbul dälde Ankara Başkonsullugy. 22. 22. Türkmenistan Ankara Büyükelçiliğine hoş geldiniz. Salam aleýkum. Lütfen hatdan aýrylmaýyňyz. Ha. Açayım var tamam. Salam aleýkum. Salam. Ýaşuly, men srazu tema geçäýin-de, men graždanskiý aktiwist Sahatow Alişer. Bir bir iki üç sany bir watandaş sorajakdym. Gülsoltan Salyhowa 95-nji ýyl Kahramanmaraşdady. Habar barmy ýaşuly? Bar, geçdimi şoň ýaly biri? Gülsoltan näme diýdiň zady? Gülsoltan Salyhowa, 95-nji ýyl. Haýsy şäherde? Kahramanmaraş. Kahramanmaraş. Bellisi ýokdy, aňyrdan bizlere habar etdiler. Bellisi ýok, habar ýok diýdiler. Şoňa men size telefon edip bir hal ýagdaýyny Ýene bar, Kamil Kalim Kalimbetow Atamurat, Pirgulyýew Maksat. Kalimbetow Atamurat we Pirgulyýew Maksat. Kalimbetow Atamyrat dogrymy? Hawa. Atamyrat näçenji ýyldy bilýäň ony? Bir sekunt men size aýdaýyn näçenji ýyldygyny. Bir sekunt. Kalimbetow Atamyrat 79-njy ýyl. Studentler galiba işlemäge giden. Üçünji raýat, Arslan bilen tanşyp bilersiň ony. Ikinji raýatyň Başda Gülsoltan Gülsoltan Salyhowa sorasaňyz. Hawa, Gülsoltan Salyhowa 95-nji ýyl, Kalimbetow Atamyrat 79-njy ýyl, Pirgulyýew Maksat 94-nji ýyl. Şu soňky Pirgulyýew galiba student. Student bolmak mümkinçiligi bolandyr. Näçinji ýyldan bolýaňyzmy? Hawa, eň soňky Pirgulyýew Maksat 94-nji ýyl. 94-nji. Soraglaryňyz boýunça jogap bermek boýunça men bir bölüme geçirýän. Size jogap bermek üçin telefon nomer barmy size bir Bar, bar. Aýdaň. 0501 Ýazdyňyzmy? Ýazdym, ýazdym. 357 357 69 57 Ýa-da degişli bölüme geçirýän sahat başýar. Eger-de Soraglaryňyz boýunça. Aha. Bizem Okey. Biz şu siziň öz kanallarymyz, sahypalarymyz bar, TikTok sahypalarymyz we YouTube sahypalarymyz. Şo taýda biz adamlary şu siziň garaçy nomerlere ugradyp Owa, inşallah rezultaty bolar, nesip bolsa, hiç kim galmaz Allanyň izni bilen. Ýaşlar ýetireme bolan şahdada beýik wekillerimiz bar. Ähli kömekçä raýatlarymyza kömekler berilýär. Türkmenistana gitmek boýunça, Stambula aşmak boýunça ähli kömekler berilýär. Zadam sorajakdym, barmy sizde dopolnitelnyý nomer şo taýda bar adamlary göni ýönlendiribilmek üçin dä bir ugradabilmek üçin nomeri bolsa beriň biz zat ederis ony. Öz sahypalarymyzda paýlaşarys. Öz wekillerimiz bar. Öz wekillerimiz bilen degişli bölümiň işgärleri habarlaşýarlar. Okey, onda Okey, onda size ugratmaly, dogry dälmi? Ştob siz bilen swizatsa, ondan soň aňyra geçirýäňiz, dogry dälmi? Hemmämize Allah sabyr bersin. Spasibo sizlere etýän işleriňize. Owa, nesip bolsa rezultaty bolar hemmesi owa öz watanyna giderler. Spasibo size. Spasibo. Bugün 13 fewralmy? Hmm. Türkmenistan Ankara Büyükelçiliğine hoş geldiniz. Lütfen hattan ayrılmayınız. Salam aleýkum. Salam. Agam, bu gün men size telefon edentim. Adyňyz, familiýaňyz? Sahatow Alişer. Sagat o öýlän birlere telefon edentim. Dogry. Sahatow Alişer diňleýän. Bu Gülsoltan Salyhowa 96-njy ýyl. Kalimbetow Atamyrat, Pirgulyýew Maksat olardan habar ýokmy ýaşuly? Men şu gün sizden sorantym, zat ederis diýdiňiz. Dogry. Sahat waşe şular ýaly ýagdaý. Ýörite degişli işleýän bölümlerimiz bar, oglanlarymyz bar. Sagat on dört nol dokuzda jaň edipdiňiz. Men geçirdim ähli hat görnüşinde. Aha. Oglanlarymyz işläp otyrlar. Şular boýunça. Başga-da raýatlarymyz boýunça, hemmesi boýunça işläp otyrlar. Men size. Gülsoltan Salyhowa. Hawa. Karimbetow Atamyrat, Pirgulyýew Maksat. Hawa. Pirgulyýew Maksat student bolmagy mümkin ýene. Hawa, hawa. Paka hiç zat ýokmy? Men sorap görerin. Aha. Goşmaça habar bolsa, ýöne şular ýaly ýene bir ýagdaý bar, ýakyn hossarlaryna habar berilýär-de. Indi men size şu iminno ýakyn hossarlary hakynda aýdyp berjek we ýene bir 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 giden informasiýa berjek. Serediň, häzir agtaryp ýörenler bar. Serediň, men size nomerini bereýin adamlaryň, at atlaryna nomerlerini bereýin. Türkmenistandan gözläp ýörenler bar. Isterseňiz Isleýän bolsaňyz, pažalsta, zwanit edip, olaryň dannylaryny alyp, suradyny alyp, imенно şu adamy Türkiýede zat etseňiz, kömek edersiňiz. Biri 6. 63 54 82 26. Täzeden aýdylýaňyz, plus 993. O, plus 993 63 54 82 26. Zat zat ýakynyny ýitiren hawa şoňa kömek edeliň soň Türkmenistandan hossary dannysyny alyp şu taýda onam zat etseňizler gözleseňizler bilemok surada duran imoda gördük druzýa druzeýde düşündiňiz size ýetirip otyrys siz bir näli bir gözläp bilersiňiz Türkmenistana jaň edip dannysyny alyp we şu taýda bir Hawa, taparsyňyz suradyny ugradarlar, danysyny ugradarlar, näme üçin gelenini. Hawa, soň ýene biri bar. Bir gyz doganymyz enesini gözleýär. Nomerini bereýin. 63 plus 993 63 74 64 01 Owa, enesiniň ady Gözel, enesiniň ady häzir bir sekunt Aýjemal, 79-njy ýyl. Gözel, Aýjemalmy? Ýok, ýok, Aýjemal. Gözleýän gyzyň ady Gözel. Enesi, enesi ýiten, enesine zat ödedi, habar ýok diýýärdi. Owa, bir siz sorap bilseňiz. Şular ýaly ýagdaý, bir raýatlarymyzyň öz Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginde ýörite bir garýaçy liniýa nomer açylandyr. Может bilýän däldirler, может habarlary ýokdurlar. Men sözüni ýene-de büýün efirde muny paýlaşaryn. Siz aýtsaňyz maňa hatda nomerini zatdan soň berseňiz men zat ederin. Görkezdiler Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň saýtynda girselerem bardyr. Siziň biziň saýtymyza girseňiz hem şo saýta gaýra goýulmadyk jaňyň içinde Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginde goýlan jaňlar bardyr. Sebäbi Türkmenistanyň znaçt içindekiler bilenok ýaşuly şoň üçin menem şu taýdan efir açyp otyryn ştob hemmesi bilsin. Siz biziň bilen bize bir kömek etseňiz şu zatlary aýtsaňyz şu garýaçy. Aýtsaňyz aýdyp bilersiňiz diýjek bolýan watan habarlarynda-da giňişleýin ýagny köpçülikleýin maglumat beriş serişdelerinde hemmesinde neme edildi radiolarda telewizor ýaýlymlarynda paýlaşyldy ýaňky nomerler. Tamam. Indi ýene bir dowam etsem, bir, iki, üç, ýene üç sanysy galdy. Mekan diýen watandaşymyz o dogan dogan doganyny gözleýär. O-da gözleýär. Ony-da şe zat etseňiz, 64 nomerini ýazsaňyz. Aýdaý. 64 64. O 76 76. 46 59 46 59 46 59 belledim. Bu raýatymyz ejesini gözleýär dogrymy? Bu bu ýok bu doganyny gözleýär. Doganyny gözleýär. Doganyny gözleýär. Soň ýene iki watandaşymyz bar. Serediň Mersin şäher hastanesinde Aýnabat Piriýewa ýatan, hawa, habarlaşmak üçin nomer goýan. Şoňa bir kömek etseňizler, haýyş, şo zatda bolnisada ýatan. Hawa, Mersin şäher hastanesinde. Semýasyna habar berseňiz. No, nomer. Şäher hastanasynda haýsy raýatymyz ýatyr? Ady familiýasyny bilýäňizmi? Aýnabat Piriýewa. Aýnabat Piriýewa. Hawa. Telefon nomerini bilýäňizmi? Hawa. S, nol 553. 553. Hawa. 390. A, pardon, izwinäýiş. 553 905. Izwinäýiş. 905. 70 88. Ony belledik. Soň ýene bir watandaşymyz bar. Azat Jumaýew. Azat Jumaýew onuň jenazasy gelip oturan Istanbula dogry. Onuň ýakynlaryny ýakynlaryny tapmaly, kömek etmeli. Oňam nomerini beriň. Barlaryna habar berlip dur Azat Jumaýew barada. Berlip durmy? Onda meniň habarym ýok. Owa, bolupdy onda. Soň meniň özüm liçny bir sorajak zadym bardy. Bu deportasionnyý lagerler Malatýadaky, Adanadaky, Çankyry, Nidedeki o durumlar näli? Olaryň durumlary näli biziň watandaşlaryň? Olar durum barada ýörite işleýän bölümde biz iş geçirip otyrlar. Aha. Çykardylarmy ýa içerdemi äli näme boldy bir aýtsaňyz bizede bir habar berseňiz. Garşy tarapdan jogaplara garaşýas. Garşy tarapdan. Tamam, tamam. Onda siz bir men size öz nomerimi da berdim. Haýyş biz bilenem bir habarlaşyp dursaňyz, näme näle. 501 357 69 57 dogrymy? Oo. Size bir habar berip, diňe şu gareçi liniýa telefon edip şuň ýaly habarlaşmaly, dogry dälmi? Watandaşlar. Şol ýagdaýda Sahat Faşew siziň berýän maglumatlaryňyzy degişli bölümler bilen habarlaşyp, degişli bölümlere geçirýär. Ýöne raýatlar barada maglumat ýakyn hossarlaryna berilýär. Ýagny şondan soradym men başda-da jaň edeňizde ýakyn hossarlaryňyzdan barmy diýip. Ýok, ýok, ýöne şolar nälem bolsa meniň ýakynlarym şolar. Hawa, şu gün ajy günde Hemme zada göz ýumup el-ele bolaly diýýäs-dä. Bolupdy onda. Spasibo size. Owa. Ähli berýän maglumatlaryňyzy men arkaýyn oň degişli bölümlerine geçirip otyryn. Bolupdy, bolupdy. Spasibo size. Spasibo. Aha, dawayte, kolaý gelsin. Wot takiýe dela. Kimde näme maglumaty bar bolsa paýlaşyň. Paýlaşarys, aýdarys, efirlerde-de aýdarys. Pažalsta.